Xudaya şükredelim ey dostlarım şu vaqtlara. Yaxşı bolar mükak desek yaman bolyos bizler bara. Doğru bilen nadogryny indi bir saygarşyn qara. Yanadandan bir dolanıp eger gelse Cumhuriyet. Öň hem gyzu gelenmizde 80% telefonu var. Ne namaz var, ne roza var. Akşamlarına serial qarar. Misli serialdaki yani emeli için etcek bolar. Yanadandan bir dolanıp eger gelse Cumhuriyet. Toyda merdime göz edip bir-birege zat atmany. Pul üçün ýa-da keyf üçün her nembere zeň etmäni. Şerim hayalar götürüp daňaça bile yatmany. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Her kim öz hallaryny alıp her hepdeden gider bazar. Berallahi aç ayağına el tutuşup market gezer. Kan doğru gyzlar görüp ýüregi süýüşüp azar. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Ay şu eşret zina kumar meşhur bolsun gör ýanadan. Şol wagtlar 10% bolsa 80%den bolarken 1000den özün satýanlar 200'den ederlilan. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Serialdakilere mengzap gezjek bolar şonuň ýany. Mücerretlere gijenler bir geň zatlary bar ýany. Namus satmak ady bolar şöyle götürer zamany. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Molla Mevla Qari Kur'an izzet hormaty kem bolar. Indi wagtlaňyz ötdi diýip yeten nefer üstün güler. Şol işlerin boljogyny uly kiçi hemme biler. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Her ýerde taýp ahir goýlar bazı ýerde goýular deyip bir-birine habar bererler, dans ederler edip çekçek. Toy hiç kızık bolmady diýer etmeseler aýdymsazlyk ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet. Ögem aýdar geçirinler bolan bolsa sawa hata. Oğlan bir-birine düşman ine ağa oğul ata. Sebep bolmasa ýaxşydyr soňky geljek kıyamata. Ýanadandan bir dolanyp eger gelse Cumhuriyet.